Türkmenistan'ın banklarının beren qardılarının galynalarynyň möçberi 100 milliard 756 milyon manatdan geçdi. Bu barada Türkmenistan'ın Merkezi Bankynyň çap eden Bank Habarlary atly elektron jurnalyna habar berilýär. 2026-njy ýylyň 1 mart ýagdaýyna Türkmenistan'ın qarz edaralarynyň döwlet eýetçiligine degişli kärhanalary we guramalary milli pulla beren qardylarynyň galynalarynyň möçberi 48 milliard 491 milyon manada deň boldy. 2025-nji ýylyň degişli senetine çenli bu görkezji 49 milliard 550 milyon manada düzdi. Şeýle hem 2026-njy ýylyň 1 mart ýagdaýyna Türkmenistanyň qarz edaralarynyň döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk kärhanalary we guramalary milli pulla beren qardylarynyň galynalarynyň möçberi 20 milliard 687 milyon manada barabar boldy. 2025-nji ýylyň 1 mart ýagdaýyna bu qardylaryň galynalarynyň umumy möçberi 14 milliard 877 milyon manada ýetdi. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.